Türkmenistanda ýokary bilimni Türkiýede dowam etdirmek isleýän raýatlar wiza almakda kynçylyk çekýärler. Bu barada garaşsyz neşir Türkmen News öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 16 noýabrda habar berdi. Mundan öň migrasiýa ýurtdan çykmagy ruhsat beräýedir diýip dile edilýärdi. Indi bolsa wiza beräýedirler diýip dile etmeli bolýar. Bularyň hemmesi goşmaça pul we çydamlyk talap edýär diýip neşir öz çeşmesiniň sözlerini çitirledi. Neşir Türk universitetlerine girmek isleýän 10 töwereg türkmen raýatynyň wiza alyp bilmendigini anyklandygyny hem belleýär. Yaşlar giriş synaglaryna yetişmeli ekenler, olar muny başarmandyrlar. Ýöne käbir türk ýokary okuw jaýlary türkmen mekdepleriniň uçurumlaryna bir näçe gün garaşmaga razy bolupdyrlar. Diýip neşir ýazýar. Türkmen ýaşlary türk wizasyny almadan ozal bilet hem satyn alypdyrlar. Ýöne soňra olar onu ýygyna gaýtarmaly bolupdyrlar. Munyň netijesinde olaryň her biri 100 ýa-da ondan hem köp Amerikan dollaryny ýitirdi diýilip habarda aýdylýar. Azatlyga bu maglumatlary öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Redaksiýa bu barada Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyndan hem maglumat alyp bilmedi. Türkmen ýaşlarynyň ýokary okuw üçin saýlap alýan ýurtlarynyň arasynda iň başdaky orunlary eýleýän Türkiýe ýaňy ýakyna çenli hastakygy 13 sentýabra çenli Türkmenistanlylar üçin wiza talap etmeýän dünýädäki seýrek döwletleriň biridir. Türk häkimetleriniň 10 noýabrdaky maglumatyna görä 8792 Türkmenistanly kanuny ruhsat bilen Türkiýede okuýar. Türkmenistanda ilata un paýlarynyň satylyp başlamagy ilady üçin uly waka bolmagynda galýar. Adamlar bazar nyrhyndan biraz arzanrak satylýan undan aýlyk paýyna heniden bir näçe heptilep, käte bir näçe aýlap garaşmaly bolýarlar. Emma şeýdip satyn alynan unyň iýmite yaramaýan halatlary seýrekdäl. Soň günlerde Mary welaýatynda ençime döwlet dukanynda ilata satylan un, çyýg we çürük bolup çykdy. Mary welaýatynyň Bayramaly, Sakarçaga we Türkmen Galay etraplarynda şuňlar paýok diýilip ilata satylýan unyň hiliniň juda pesdigini yerli habarçylar 15 noýabrda gurrun berdiler. Soňky günlerde döwlet dukanlarynda satylan uny özü hem satyn alan habarçy ondan çörek pişirip bolmaýanlygyny, onuň iýitiniň porsadygyny aýdýar. Diňe maly beräýmeseň başga zada yaranok, halka näme sebäpden beýle haritlaryň göýberilýänligi belli däl. Özüniň oryan hojuluklar onu maly berýärler. Ýöne garyp daýhan bu berilýän paýok uny gözüni dikip oturýar. Paýok uny bilen oňjak bolýar. Dip habarçymy aýdýar. Ol ilata un paýlaryny satmak üçin yerli döwlet dukanlaryna ortaça 30 haltadan goý berilýänligini yerli sowda wekillerine talgylanyp habar berdi. Köpçülük subsidiýerleriň azyk önümleriniň hiline garamazdan olaryň satylmagyna sabarsızlyk bilen garaşýar. O yerlerinde ilatyň azyk üçinçiligi hasam agyr bolup un paýlarynyň sowdasy bir näçe aýlap gejikdirilýär. Marada soňky un oktýabrda bahar aýlarynyň paýlarynyň hasabyna satyldy. Yerli habarçylar indi noýabrda satylan unyň hiliniň erbetligi oňa sabarsızlyk bilen garaşan adamlaryň gününi hasam agyrlaşdyrdy, açlyk aladasyny güýçlendirdi diýerler. Un porsu iýs berse-de adamlar ondan çörek pişirip iýmäge mejbur. Diňe ula adamlar däl eýsem çagalarym şol çörekden iýmeli. Bu çaganyň aşgadany üçin gaty uly ziýan. Dip habarçymy aýdýar. Türkmenistanda hökümet tarapyndan kesgitlenýän nyrkdan arzanladylan diýilip adam başyna çäkli möçberde satylýan azyk önümleri ilatyň uly bölegi üçin ýeketäk iýmit çeşmesi bolmagynda galýar. Döwlet dukanlarynda 1 kilogramy 1 manatdan satylýan un her adam başyna bir aýda 5 kilogram diýilip hasaplanýar. Muny satyn almak üçin her maşgala ýylyň başynda agzalarynyň sany boýunça resmi nama alyp belli bir dukana tapşyrmaly. Her aýyň un paýlarynyň satylýan wagty üýtgäp durýar. Uzak wagtlap satylmayan pursatlary hem köp bolýar. Şuňlar Balkan welaýatynyň häkimetleri kärenne ýerleriniň palta hasylyny dolu ýygnap alan daýhanlar bilen döwlet harmanyna tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyk işlerini geçirip başladylar. Paltaçy kärenneçileriň ençemesi köp daýhanyň döwlete bergili çykandygyny aýdýar. Gyzylarwad etrawynyň ençeme daýhan birleşiginde prokuratura işgärleri bergidar daýhanlary çagyryp, olary döwlete pullaryny geçirmeliklerini aýdýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly yerli kärenneçi anonimlik şertinde aýtdy. Paltaçy kärenneçilerin ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, käbir daýhanlaryň bergili çykmagyna bu ýyl döwlet tarapyndan dökün we tehnika ýaly üçinçilik hyzmatlary üçin köp pul tutulmagy sebäp bolupdyr.
1 hektar kärine yerimden 1,16 tonna paýta hasylyny harmana tapşyrdım. Hasaplaşma üçin Daýhan bankyň şahamçasyna baramny meniň hasylymyň girdicisiniň 810 manada barabardygyny aýtdylar. Olar meňe üçünçülük hyzmatlary şol sany sürüm mala selka bilen ekiş hatara yumşatmak, çigit tohumunu getiren tehnika, uçurda derman sepmek, fosfor, döküne, suw we başga da bir näçe zat üçin 800 manat töletdiler. Aslynda plany dolan Daýhanam nol bolup çykdy. Girdijimiz paýtanyň öz-özüni yapdy. Ýani biz döwlete mowtuny paýta ýetişdirip beren ýaly bolduk. Munyň bilen kärenläni tawsyraýmasak peýda ýok. Dip Gyzylarwatly bir kärençi aýtdy. Türkmenistanda döwlet tawşyrygyna girýän owa hojuluk ekinleri şol sanda paýta östürilip ýetişdirilende döwlet daýhanlaryň suw, dökün we tehnika ýaly üçünçülük meselelerini öz üstüne alýar. Öz gezeginde daýhanlar özleriniň kärenli ýerlerinden bellenilen möçürde hasyl almaga we alan hasylyny döwletiň kesýetlen narhyndan döwlete satmaga borçlanýarlar. Kärençiler ekerançylyk suwlarynyň mineral dökünleriň we owa hojuluk tehnikalarynyň üçünçülük meselesiniň ýyllar boyu yaramazlygyny aýdyp, munyň hasylyň geçen ýyllarda bolşýaly bu ýyl hem pes bolmagyna getirendiginden şikaýet edýärler. 1 hektar yerden 1,18 tonna paýta hasylyny tawsyrmak boýunça plan kesgitlerini. Bu dünýä tejribesinde uly plan näl. Ýöne kärençileriň ekrançylyk üçin zerur bolan tehnikalar dökün we suw bilen talaba laýyk üçin edilmediligi planyň dolmalygyna sebäp bolýar. Dip Gyzylarwatly kärençi belledi. Adatlyk baýdylanlar barada velayet we Gyzylarwat etrap häkimliklerinden şeýlede Daýhan bankyň ýerli şahamçasyndan kommentariýa alyp bilmedi.